128-nji jelese, 95-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu wesselamu ala seýidina Seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taala oturyşymyzy kabul etsin. We bir zahiri ahyrete aýlandyrsyn. Musulman doganlarym, musulman dünýede azat ýaşamaýar. Musulman dünýede azat ýaşamaýar. Belki musulman şu dünýede bir çarçupda ýaşaýar. Çünki musulman men diýipdir. Musulmana şu dünýe haýygatynda özi duran bir zyndan şoň. Çünki musulman hedefment ýaşaýar. Musulman şu zendigiň aňyrsynda başga bir zendigi görýär. Şu ämallary keştady edip gezip ýä, şuň aňyrsynda başga bir mesulyýet görýär. Sabaýy şu dünýe başga bir dünýe bar. Ýamaşadan biz direljek, ýamaşadan Allah teberek we taala şol zady ki bizi ýaradypdyr, şoň huzuryna barmaly diýip ynam bar. Onsoň Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam şu hakykaty öz mübarek kefinde aýdypdyr. Ed-dunýa sijnul mu'min. Şu dünýe mu'min adamyň zyndany diýipdir. We jennetul kafir. Kyýamata ynanmaýan adamyň-da şu dünýede jenneti, şony halan jüresi ýaşap başlady. Ed-dunýa sijnul mu'min. Mu'min adamyň şu dünýe zyndany. Ýöne musulman doganlarym gürrüň şi mu'min bolmaklykda bar. Elhamdülillah Allah Taala maňa saňa ihsan edipdir. Biz bir keleme aýdypdyrys, La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah. Şu kelemäni aýtmaklyk bilen biz musulman bolurys. Her kim şu kelemäni aýtsyn, oň içinde näme ýagdaý bar, ol jüdägäne gürrüň. Bir adam şu kelemäni diline alsa, şol adama musulman diýilýär. Ýöne şo musulmançylyk Allah Tagalaň ýanynda kabul boljak bolsa, şo musulman dogan mu'min bolmaklygy gerek şoň. Mu'min diýenleri içi daşy bir bolýar. Içi bir forum, daşy başga forum däl. Ýa daşy bir forum, içi başga forum däl. Daşy gawy, içi harap däl. Ýa içi gawy, daşy-da harap däl. Daşy içi bir bolmaly. Mu'min bolmaklykdan üçin alada etmeklik gerek. Bir adam La ilahe illallahu Muhammeden Resulullah diýende şol Kuranda, sünnetde, şerigatda Pygamber Huda aleyhisselama 23 ýylyň içinde näme inanmasa şol adam boýnuna etmeklik hetmin bolýar, baýat etmeli. Ýöne bir parh bar, sahabe-i kiram razyýallahu anhum Şo zamanda Pygamber aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler, olar şoňki arap müşrikler, arap dälerde şon şo zamanda Mekgede ýaşap ýören adamlar arabyny düşünýärler biçikde. Şu kelemäni aýtmaka olar oýlanyşypdyrlar şoňa. Pikir edipdirler. Düşünip aýdypdyrlar hom şola. Ýa düşünip aýtmapdyrlar. Ebu Jähliň hakynda gelýär. Wagtyky Ebu Talyp merzil wefat ahyrky meriçiligi, ýöne ondan soň dünýeden gaýdypdyr. Şonda Serany Kureýş üýşýärler. Biz gideýli Ebu Talybyň ýanyna. Eýadatyna gelýärler, maksat-da näme şi öz agaň oglunyň öwüne geç. Küllen hemme kişi bir-birini gurşuryp gezipýär. Mekge küllen derhem-berhem bolguly. Öňki Mekgede, öň bir emne, emniýeti arameş bardy öz aralarynda. Emma pygamberimiz pygamber bolandan soňra Mekge bolupdyr mähelle jeň hunuzýow şallak gurmaklyk hulasa serkeşi Osam şondan gelýärler ýedi-sekiz on nefer bolup Ebu Talybyň daş töweregini alýarlar şeýle. Osam şondan agasynyň oglundan Resuly Huda aleýhissalamdan şola şikaýat etmän durýarlar. Sen şu agaň oglunyň öňüne geç. Bu külden biziň jemimiz behem urugly. Şu forum bir başymyza ýok-ýok belalara getirirdi. Şu wada şeýdim şeýle bir zat görnen zat däl. Onsoň şondan Ebu Talyp adam iberdi diýýär. Süýr günortan bu-da. Gyzgyn hawa. Şonda rowaýatda gelýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam. Kelewä gaçardy diýýär. Keleweden gaýtjak bolardy diýýär. Kellesine bir çadyr şeýle depende goýardy. Azbeski gyzgynmyşdyk şonda. Şonda gelýär, içerik girýär, onsoň görse köp bolup otyrlar. Ondan soň geliber, geçiber, Ebu Talybyň gapdalynda bir däne boş ýer bar. Pygamber Hudaý aleýhissalam şoň ýanynda oturjak bolupdyr. Belli ki bir zatdan üçin çagyrylypdyr. Üýşmürip, üýşüp-de gelipdirler. Ebu Jähl derrew bökdi diýýär şeýle. Bar-a hanam diýýär. Ebu Talybyň ýanynda oturdy, Pygamber aleýhissalamyň oturjak jaýyny doldurdy, goýmady diýýär. Pygamber Hudaý aleýhissalam çäreni tökelip şo gapyň ýanynda jaý barmyş, şeýle oturdy diýýär. Onam Ebu Talyp şeýle-şeýle inälekem sarany kowum, seň kowum başlyklary, dogan-gardaşlaryň keseki adamlar däl, gelip durlar. O şeýle-şeýle, senden şuny tagazalar bar. Onsoň Pygamber Hudaý aleýhissalam aýtdy, Ýa ammi, eý meniň agam, men şulardan birçe keleme tagazam bar diýdi. Başga edafa zat ýok. Gürrüň şu bir kelemäň üstüne. O-da keleme näce keleme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýeňde, başdan aýagyny gözläňde şoň noktasy ýok şoň. Keleme bi nokta we keleme bidune waw. La ilaha illallahu we Muhammedur Resulullah de. Arasynda waw-da ýok. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Muňa diýýärler kelemeýe bi nokta. Ýöne kelemeýe por nokta. Nokta bar ýok gürrüň şuň üstünde. La ilaha illallany bir aýt, ýüz aýt, müň aýt, 10,000 aýt, 100,000 aýt, dodak gymyldamaýar. Şu gadar ýeňiljek keleme şu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dodak dursun, dişiň diýim, aha. Ýumşaýtdy. Ýene içinden La ilahe illallah. Aýdyp duruň şony. Rahatjak aýtýar. Şu bir ýeňiljek keleme. Agam diýipdi, men şulardan edafa zat islämok. Şu bir kelemäni şuda aýtsylla, şu arabu ajam, ýagny külli dünýe diýdigi. Külli dünýäň şuda patyşasy bolýar. Şu bir keleme diýipdi. Şu la ilahe illallah şuny aýtsylla, şu külli dünýe şuda patyşa bolýar diýipdi. Birçe keleme aýtdylar diýdi. Kelemäň näme heniz aýdanak ýöne. Birçe keleme aýtdylar. Şonda Ebu Jehl diýdi, Lillahi abuke. Olar öz zaman jahiliýetde öz atalaryna, zatlaryna kasam içerdimiş. O sen ataňa kasam. Lenu'tiyennekeha we aşru amsaliha diýdi. Biz sen bir keleme diýýäň. O bir keleme ki biz kabul. Ýene-de biz 10 keleme-de şunusyny aýtmaga taýýar. Näme keleme şu? Pygamber aýdypdyr ki, Kulu la ilaha illallah. Şondan gyk çykdyrdy otagdan. Ejalel alihete ilaha wahide, inne hada leşeýun ujab. Iň hemme hudaýlardan el çekmeli, iň hemme ilahlardan el çekmeli. Sen şuporym gyk çyg edip şondan alyp barýan ony el çekjek ýaby, goýjak ýaby. Şundan niýe gu çykyp gitdi dedi. Şo keleme musulman dogalam şolary çünki düşünipdirle Şu düşünenseň şolar gyk-çyk etýärler şoň mukabylynda. Düşünip aýdansoň şola şo kelemäň üstüne hassasiýet görkezýärler. Şu günki günde şeýle musulman dogan. Bir adam şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýende indi sen Hudaý bilen pygambere görä ýaşamaly bolýarsyň-da. Näme diýip? Çünki pygamber Hudaý aleyhisselam şu kelemäň tagazasyny islegi bar şu kelemäň bizden. Manasy näme? Hiç ma'budi bihak Allah Tagaladan gaýry laýygy ybadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet ýok. Tenha Ilahy berhakyky laýygy ybadat bolsun, Ilahy berhakyky laýygy itaat bolsun, Ilahy berhakyky laýygy muhabbet bolsun fakat Allah Tagala, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Muhammet Resulullah, o-da Allanyň tarapyndan gelen pygamber. Ol özünden getiren zady ýok, o şo Hudaýyň aýdanyny aýdypdyr. Şu kelemäniň pygamber sallam tagazasyny düşündiripdir. Islegi bar şoň diýipdir. Islegi bar, şu keleme bizden bir zat isleýär şu. Näparyň şola gyk-çyk edipdir-de. Şu günki güne meni sen eger şu kelemäň islegine görä ýaşajak bolsak, gyk-çyk döreýär. Kim bilen? Öňçe özüň bilen. Özüňe buýurma bolýar. Aýal gürrüň tapýar. Näneň tozan-tozan salar öýi. Dädeň-de şeýle. Daş-töwerek dogan-gardaş. Eýni şi. Fakat adymyz musulman, emma sen şu la ilaha illallah bir ýaşajak bolsaň bara, Muhammed Resulullah bir ýaşajak bolsaň, şu tozan turdy ýalylar. Näme diýip? Çünki awwal aýdylanda şuny düşünmän aýdylypdyr. Indi bir wagtda düşünýäň, o beý diýdiň-ow bi. Şeý diýip aýtdygyňmyş diýow bi. Oň şoňa görä boljak bolýaň-da, öňçe özüň bilen muşkil tapýaň. Pygamber aleyhissalatu vesselam şu kelemäň tagazasyny, yhlasyny düşündiripdir. Sahabalar şundan şuny düşünipdirler. La ilahe illallah Muhammed Resulullahdan ki Allah Taaladan gaýryny hiç kimi ybadat etmeli däl we Allah Taaladan gaýry hiç kimi etaat etmeli däl we Allah Taaladan gaýry hiç kimi laýyk muhabbet ede. Kime etaatny etseň, kimiň muhabbetini etseň, şol Allaha görä bolsa, pygambere görä bolsa, şoňa görä bolmaly diýip düşünipdirler. We Allah Resulynyň tersine her kim bolsun, şoňa ters durmaly diýip düşünipdirler şolar. Ýöne Kurany agtaraňda, ahadisi agtaraňda şuň hakynda aça-aça delailler bar. Ki bir Hudaýa görä bolmaly. Allah Teala näme diýýär? Sure Enfalyň başyny okyda görde. Şu bir Hudaýa görä bolmaly. Şu la ilaha ilahi ýok, ma'budy ýok, laýygy etaaty ýok, illallah Allahdan başga. Diňe bir Hudaýa görä bolmaly. Ittebi'u ma unzile ileýkum min rabbikum Taby boluň, kime taby bolmaly? Şu wagt biz türkmen ilimiz kime taby bolmaly diýýär. Ile görä bolubermelidir diýýär biziň. Biziň milletimiziň şuary bolguş. Halka görä bolubermelidir diýýär. Sen sebäp nagaddar şikep Hudaýa ters. Kuran näme diýýär? Ittebi'u taby boluň kime? Ile taby boluňmy? Halka görä bolmalymy? Aýala görä bolmalymy? Dädeňe görä bolmaly? Kime görä bolmaly? Ittebi'u taby boluň, ma unzile ileýkum min Rabbikum, öz Hudaýyňyzyň tarapyndan inderilen şerigata, şoňa taby boluň diýýär. Allah Tagala ile görä bol diýmändir sahabaňa. Halka görä bol diýip aýdan zady ýok. Ve la tettebi'u min dunihi awliya, Allahdan gaýrylara taby bolmaň. Allahdan gaýry bilen işiňiz bolmasyn. Diňe Hudaý diýip duruň diýipdir Allah Tagala. Pygamber näme? Pygamber Allaň aýdanyny aýdypdyr. Pygamberiň aýdany Allaň aýdanyndan başga bir zat däl. Pygamber özünden düzen zady ýok. Pygambere şerigat ýetiripdir, Allaň aýdanyny aýdypdyr. Kalilen ma tezekkerun. Azyňyz şaýgaty aňlaýaňyz. Onsoň şu taýda musulman dogan şu zendigimizi özümiz gözläýli, başdan ta topuga çenli. 24 sagat ýaşaýşymyz, eger biz zendigimizde Hudaý bilen pygambere görä bolsak, şu hakykata la ilahe illallah biziň zendigimize gelse, biz osam bolýas magbul bende Allah Tagalaň ýanynda. Osam Kuran gelýär, men haka buşluk berýär, Allahu weliýullezine amenu. Allah mu'minleň serperesti diýýär. Wallahu weliýul mu'minin. Allah Tagala mu'minleň serperesti diýýär. We huwe ýetewellas salihin. Şol nikukar adamlaň işlerini özi dogrulaýar. Din diýýärler musulman dogan iňki din näme din? Şeýdip din din diýýärler şu din diýýärler näme? Kim dindar? He? Kim dindar? Fakat sakgaly goýmak däl din diýýärler. Bu da joz şoň, bu da şoň sünneti. Fakat muň gürrüň däl. Iňki dindar kim a? Allah Taala Kur'an açyklapdyr. Dindar kim? Ve men ahsanu dina mimmen esleme veçhehu lillah we huwe muhsin Wettebe'a millete Ibrahime hanifa Wettehazallahu Ibrahime halila Din, dindar kim? Kim beter dindar? Dini gerek gazy kim gaýym? We men ahsana dina Kim din ýüzünden gowrak? Kim dindar ýüzünden gowrak? Mimmen ol bir adamdan ýa bir zenanadan esleme weçhehu lillah öz wujudyny Allaha teslim edipdir. Ýagny şu oňky-süňki wujudy Ybrahym aleyhisselam şuny hawa, Kuranda şuny Allah gowy açyklaýar. Pygamber sallam aýt diýýär. Kul aýt ey Resulullah Huda. Nämäni aýtmaly? Inne salati bişek meniň namazym we nusuki meniň gurbanlygym we mahýaýa meniň 24 sagat ýaşaýşym we memati meniň şoň üçin ölmekligim, jan bermekligim lillahi rabbil alemin Hudaý üçin. Sen şuny aýt diýýär. Namazym, gurbanym, mähýäýe, meň 24 sagat ýaşaýşym. We memati meniň ölmekligim, şo ýola gitmekligim, ölsem öleýin diýip, kim üçin? Lillah, Allah üçin. Allanyň ýolunda bolmaklyk. We men ahsanu dina, kim din ýüzünden gowrak? Mimmen esleme wejhehu lillah, ol bir adamdan eke, öz wujudyny Allaha teslim edipdir. Gulak aýdym-saz eşitmeýär. Teslim şi. Göz Halkyň namysyny yzda-da, teleke filmde-de we halafy şer zady telewizionda indi gözlemeýär. Halafy şer zady hiç ýerden gözlemeýär. Göz-de teslim. Aýak-da teslim, teleke zadyň yzyndan gitmeýär. El-de teslim, teleke zada barmaýar. Agyz teslim gybat töhmetge dursun, haram logma çykyşyna salmaýar. Burny teslim teleke zat ysgamaýar we aýalynyňkyny oňa-muňa ysgatmaýar. Bolýa sen şu wagt heleýleň gapdalyndan geçende porum-porum ys urýar. Şo zenana Pygambaryň hadysyna görä zynakar şo. Ke sen namysyňa gaýym bolmaýaň, aýalyň atyljak kökenden çalyp gitjek gözi çykdy. Esleme weçhehu lillah, wujudyny, hanawadasyny, oglan-uşak zadyny Allaha teslim etýär. Allah näme diýipdir? Är-heleý bolup ýaşalýar-da. Kimiň aýdanyna görä bolmaly? Hudaýyň aýdanyna görä bolmaly. Pes göze äwwelki merhele dindary musulman dogan şi, We men ahsenu dine, kim din ýüzünden gowrak, mimmen esleme weçhehu lillah, öz wujudyny, hanawadasyny, öz zirdesindäkileri, weçhehu kul Hudaý üçin teslim edipdir. Allah näme diýse şoň aýdanyna görä bolmaly. Boldumy indi şu özi gawy elde näme? Bu bilen bu bilen hyn bolanak heni. Din fakat özüň gawy bolmak däl. Ve huve muhsin Nikukar diýýär özi. Awalky özi gawy boldy, indi nikukar, gawulyk etýär oňa muňa. Biziň aramyzda kim gawy? Özi gawy. Halk bilen işi ýok, namaz zady bilen. Bu meň seniň ýanymda gawy, Allaň ýanynda gawy däl ýöne. Kuranda gelipdir, Lillezine ahsanu fi hazihi'd-dunýa hasana. Gawulyk etýän adamlardan çim şu dünýede gawulyk bar diýýär Allah Taala. Gawy adamlardan çim gawulyk bar diýmändir Allah Taala. Gawy adamlardan çim diýip özi gawy. Wujudyny teslim edipdir hemme zat zahyr şerigata görä, hanybadasy şerigata görä, üşür zekatydyr jaýynda, emma jamy'a bilen işi ýok. Dost-ýar bilen işi ýok. Her kim oturyşyp turuşyp gezipýär. Alla namaz okyma töwerek okyýa, hejap barmy ýokmy, mährem name hiç zat bilen işi ýok. Özi gawy ýöne. Mimmen esleme weçhehu. Awwalky merhele musulmanlygyň dindary özüň gawy bolmaly. Wujudyňy zendegiňi şu eý kaş keşşi biziň ýüregimize jaýlaşsa ki baba men her lähzede imtihanda men. Şu aňyrda namahrem gelýär imtihanda men. Şu taýda ýene bir zat imtihanda men. Imtihan şularyň hemmesi. Ikilenji merhede we huwa muhsin. Nikukar bolmaly. Üçlenji merhede ýene bir etmeli iş bar. Wetteba'a millete Ibrahime hanifa. Ibrahim hanif. Ibrahim aleyhisselamyň yzyna düşdi. Hanifa diýip. Hanif diýýäni batyl Akydalardan, amallardan görizan bolýan adama diýilýär. We özi gawy, halka-da gawulyk etýär, teleke zatlardan, akydalardan, amallardan, güruhlardan-da göwresini çekmeli özi. Özi gawy bolup, oňa-muňa ýagşylyk edip, ýene-de telekeler bilen goşulsa, teleke adamlar bilen boluşsa, olar bilen-de gatnaşsa, olarda ýaly akydalar tutup, olar bilen-de boluşsa, Heniz Allaň ýanynda kamyl dindardyr. Awalky näme? Esleme weçhehu lillah. Wujudyny Allaha teslim etýär. We huwe muhsin. Halka-da gawulyk etýär. Ondan soň wetteba'a millete Ibrahime hanifa. Ibrahim aleyhisselam şoň hanif. Ýagny bizar az agaýet we amala batyl eden-de kenara çekilýär. Onsoň näme bolýar? Şoň yzynda wettehazallahu Ibrahime halila. Allah Taala Ibrahim aleyhisselam diýär, Huda tutsun diýär. Onsoň şol adam Allanyň welisi bolýar şol adam. Biz musulman dogan kamyl dindary üçin üç däne merhele men sen zindigimizde gerekli. Kamyl dindary La ilaha illallah meniň elahym Allah diýip aýdypdyr. Padyşam Allah, permanrewam Allah. Meň wujudym şoňa görä bolmaly. Hanabadam şoňa görä bolmaly. Muamylam şoňa görä, muaşratym şoňa görä, ýatma, turma, iýme, içme, gezme hemme lezzet jüýli hemme zatlar şoňa görä bolmaly. Bir Halkyň hakynda, jamaň kabul hakynda, diniň hakynda, dindary jamady össün, gawulyk össün, oň hakynda esasy mesele aýdyp durmaly, maňa näme diýmeli-dä? Maňa şo diýmeli. Meň wezipäm şo diýmeli. Ondan soňra-da näme bolmaly? Özi gawy boldy, halka-da gawulyk edip gezipýär, batyl akydalardan we batyl akydaly adamlardan we batyl ämally adamlardan gewresini çekmeli. Kenara çek, goşulyşmaly däl eden behiç ondan. Onam şeýtseň näme boljak? Wettehazallahu Ibrahime halila, aleyhissalatu vesselam. Allah Teala Ibrahim aleyhissalam halil tutundy, özüne dost tutunypdyr dämi? Pes bizem şo tada welilik dereje diýenler şi, muňa hetmin 60 ýaşap weli bolmaly diýen gürrüň ýok. Ibrahim aleyhissalam odaklananda 16 ýaşynda imiş. Ibrahim aleyhissalam diýen öý bir ak sakgally heýkelli adam. Şu ak sakgal bolup odaklanamyka diýýär tabi. 16 ýaşynda eken soňra sakgal çykmadyk jawan oglan oglan. Allanyň welisi, pygambary şo ýaşda bar hem şol. Näme etdi? Oda oklapdyr, Allah Taala şony nejat berdi. Onuň üçin taýda musulman dogan bar, Allanyň Allah bilen Allah Taalaň muhabbeti bize hemme zatdan beter kän. Hemmeden beter eş Hudaýyňa bolmaly. Şoňa muhabbet, şoň dinine muhabbet, şonuň bendelerine muhabbet, şonuň. Diýanatyna muhabbet gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.